Ö, Makow. Çemçe bar gyrasynda-ow. Wi, çemçe bar eken-ä. Bir kilo. Bir kilo, gaty bir kilo. Eý, gaty gumlaw bul-ow. Dur, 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 ýekejem. Şu nämedigini bilýäňizmi? Nämeden, nämeden? Şu suwuňy ölçelýär. Seret muňa. Uje seňki az, uje muňky az. Beh, nätdiň-aý? Telewizorda gördüm, ölçelýän, nä içilýän, nä içilýän. Ogullygyňy bildirýäň-ow. Dost hökman gelmeli. Dost Eý şu zatlar meň ugaşaýu menden çykýar şu pullaň hemmesi näme iýesiň gelse iýiberiň. Gowy ýaşarsyn. Eý gidenine näçe ýyl boldy aýoň? Bir ýyl bir ýyl boldy bir ýyl boldy Orsýede gitdi. Orsça bir bilýäňkä ol-a. Orsça suwara. Sen nirden bilýäň? Gürleşip görä Tamakasdan gürleşýänä. Eý Tamakasy gürleşip bolýamy o samsyk. Ha moda. Geldi. Näme diýýärin akyldaş? Geldiňmi sag-aman sen? Sidite pažalsta. Eşek münersiz-ä o. Yhlas, Ekin şu ady ýadyna düşer. Ahmet o. Kiçilik dostum gapdal Ahmet, izwini, brat, izwini. Partydaşmy o? Bolýa, bolýa. Uf. Gaty gördüm bilýän şuny gaty görüpdigini. Tanaýaňmy o? Bizi tanaýaň dämi? Эти, брат, дорогие вещи. Очки. Сейчас, минуточку. Наташа, все, я уже в Туркменистане. Со мной siz görmesin. Да. Мой родной город, да. Перезвоню. А как дела? Все нормально, ребята? Orsça gürläp ýatyr-ow. Это oba gara, все нормально. Ýadyna düşenok, brat, ýatdan çykdy, hemme zat. Moskwa, уже kursdaşlar, tam gyzykly, hemme zat. Gidýäs girýä. Aýyrsana, utanýan men bärde siz bilen oturmana. Kada poýedem, gidesi gelýär tam. Ine täze ýaňy. Opel-o, Opel, Opel bet. Opel-le gidýäs-ow, Opel-le, täze çaldyk. Eşek münüp bermedim-aý bu ýoň. Nä okuwa gitdim diýip bolan bolşy näme bu? Bolan bolşuň näme o seň o Opel-le hasap edeňokmy maşyn Nä Opel näme maşyn näme o? Ne ne brat. Benzinom pahnet. Benzin ysy bar Opel men ýörek ulanýan. Ys ýok. Ys ýok. Ys ýok. Sveži wozduh dos. Elini şeýtseň gelip dur uje ponýatno tam. Hemmäňizde men taksi ýok takside samolýot samolýot ýa poýedu. Samolýot. Bir minut bir minut. Ha, boldy. Ýör, Ata, ýör, ýör, beýläk geçelim. Ýör. Ýör, ýör, Ata geçelim diýen. Ýör, sen. Oglanlar, gel gel çörek iýeliň-le. Oba gara näleý? Hemmämiziň kakam hemmesi gowumy? Hä? Eý, öküzim nähili ulaldymy, gölejigim? Sagat maňa däl. Hemmesi size oglanlar. O hemme zat size, ana aňyrda gapjygym bar, saňa gapjyk, saňa sagat. O, düzeldi. Islam Opel. Ýok, Islam Opel ulandyk-a biz. Häzir tekeriňe çenli ýuwjak, suw tutasym gelýär-le oba. Iýen berdi. Balyk Oba, Opel näme, eşegem bolsa gidýär-de. Wah, obada çykdym, göresim gelip gitdi. Gitjek ýeriň bolmaz. Indi original ata sen. Ýa şu taýragyma neme etdi wah diýýän ýok-la. Boldy oglanlar, ýok, saňa döneýin Yhlasjan, çagalyk dostum. Saňa döneýin Ahmetjan. Ýadyňdan çykdy dämi? Ýadymdan çykmasaň näme o. Wah, Hekimjan. Oba dostuma döneýin-ow. Ýöräliň-le, ýör. Eýwek. Ýörälimi? Ýöräliň oglanlar. Oba garaň. Oba, oba. Alyň siziň hemme zat siziň. Eý, malades oglanlar, malades. Hemme zat sabon. Merdan. Toýdan soň seň aýlygyň, meň aýlygym, meň aýlygym öz aýlygym bolar. Bale. Merdan. Men şu gün gyzlar bilen kluba gitjek. Bale menem gitjek. Ýok, sensiz gidäýin, birje gezek gyzlar bolup gidäýeli. Bale. Maýa. Nä Merdan? Bu Guduz 46 16 kim aý? Meň köne dostum. Bale bu obadaýda şony. Ýok, meň doganym ýar bolup gitdi. Günde aýlanmana gitýär saň bilen. Bale. Tanamadyk, bilmedik, çagyrylmadyk toý. 2. Türkmenistan toý mekana geldim bu gezek. Ýör. Birinji gezek gowuja geçeni üçin ýene çagyrylmadyk toýuma geldim. Bu saparky gelen toý mekanym Türkmenistan toý mekany. Salam aleyküm. Gardaşlarmy? Owa, klasdaşmy öýlemi? Allajan sag amanca hiç kime tanalman, iýip içip şatlanyp öýe sag aman gaýtmak nesip etsin. Amin. Mähriban illeşdir. Öň nälte? Kommentariýada belläň öň nälte Türkmenistan toý mekan. Serediň näle owadan etdirler. Tüweleme. Adam eli gyzyl gül diýä. Meň bagtyma öýlenýän oglanam özüm ýaly pozitiwny şadyýan oglan eken. Karoçi bu gezegem bagtym işledi kowulmaýan toýdan. Ine DJ Suh hyzmatda ekeni tamadasam dowa şou men. Boş ýer bar eken reýski geçip oturyp gapdalyma seretsem öňki lezginimiz. Türkmenabatlylar bilýändir Daýançjan toýa myhman eken. On sekizine öýlenýän gel diýdi menem brat meni çagyrma men çagyrylmasam barýan diýdim. Türkmenistan toý mekanynyň tagamlary gowy eken esasanam daşy somsa ýaly içi lüleli bir tagamy bar eken. Şonusyny haladym. Öýlenjekler bu toý mekanyň kuhnýasyny arkaýyn maslahat berip bilýän. Häzir biraz garny doýuraly, onsoň tansa geçjek. Klasdaş men klasdaş. Klasdaş bagtly bol jan. Güler ýüzüň gülüp dursun. Azizmi? Aziz. Azizjan bagtly bol. Dinara. Ey Dinara. Sağ olun. Böyle gelen Allahcan. Что я крутой агашка, меня просят на махар, и пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат. Ручки выше! Şeýleräk ýurdum bar meniň. Tanamadyk adamyna-da iň soňkuda saçak ýazyp myhman edýän ilim bar. Göz degmesin güllenem owadan ýurduma. Çagyrmadyk toýumyzyň ikinjisem şeýdip tamamlandy ýakynlarym. Ýaşlarymyz bagtly bolsun. Türkmenistan toý mekanyňam toýy kän bolsun. Indi haýsy toý mekanda meni görmek isleýäňiz? Kommentariýada ýazyň. Janyňyz sag bolsun. Köp köp sag.